57-nji jelese Terjime Tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Kurany Kerimden Sure-i Bakaraň açyklamasyndan tefsirinden gelip ýetdik 222-nji aýata. Ýene Rabbimiz Allah tebarek we teala we ýes'eluneke bilen başlapdyr. We ýes'eluneke, ýes'eluneke diýýäni eý Muhammed Mustafa senden soraýarlar. Kuranda inçeme ýes'eluneke bar. Ozam şu ýes'eluneke hakynda-da bir däne gowy dessan-da bar türkmenistanda. Oşoň aňyrsynda bir ulakan soraga-da jogap-da bar ýöne. Türkmen il arasynda şu wagt hakykata düşünenler kän. Hakykaty bilýänler-de kän. Ulamalaň bilmäni hurafat ýaýradyp berenler-de bar, bidgat ýaýradyp berenler-de bar, towhidi gaçdyryp, şirke-de çagyryp berenler-de bar, bilenaklar ýöne özleri. Nagadarlar bilmeýär ýöne. Emma bilip durup-da şony bir Gawy suratynda ýaýradyp bilýän-de az ýöne. Näme diýip şeýle bolanyny bir bineş bar biziňkilerde. Biziň öz hemfekir ulamalarymyz Türkmenistanda kän az däl diýen. Kän hemfekir hem agyly ulamalar beter kän. Deňe deň bar diýämaly. Emma şol hakykaty ýörtmeli bolsa bir duýgy bar ortada, şu duýgy sebäp bolugny Türkmenserada hakykat öwe gidenak edadan. O näme? Ýuwaş ýuwaş. Menje jaýga açmaly, millet özüni tanytmaly, il arasynda tanylmaly, hüjreli bolmaly, metjitli bolmaly, palan bolmaly. Ýuwaş ýuwaş millete aýdyp siňdirmeli. Bir goldan bolmaýar diýýärler-de. Çagan şu wagt biziň özümden-de ulakan bir alynýan iradyň özi-de şol. Eý, Hafyz ýörme, ýalňyşdy diýýär-de. Dilewarlygyna dilewar. Özünde bir gadar ylymy-da bar. Gaw gürrüňleri-de açyklap-da aýtýar, ýöne beýtmeli-dä diýýär-de. Näme etmelimişdik? Eý, ýuwaş-ýuwaşdan gelmeli, hüjrejik salmaly. Metjit çykarmaly hem ýuwaş-ýuwaş adamlaryň arasynda hakykat tagsydy tanylmaly. Ondan soňram şu zatlary aýdan bolsa, onda millet gowy kabul ederdi diýýär-de. Men oňa mysal urdum. Ki şaýat olar at tutmaklygy-da bar söýmeýän bolsun menden. Men gadymky ýaşaýan obam bar-da. Haýsy obady? Kötük. Şo Kötükde biz ýaşap ýören wagtymyz kötükçiler hüjräň eýesi, metjidiň eýesi. Hüjrede hem erkek okytýarlar, hem heleý okytýarlar. Jymgazlar jymgatda şolaňky. Tagsyrlarynyň bäş ogly bolsa, bäş ogly ahun. Dördüsi hakyt ugurdaş özi bilen. Osam şol bütin şu obada-da palança nefer-de şo hüjreden şo tagsyrlary ahunly edigli. Ýöne diýseň boljak bar ahy, şu bütin köjükde ýekeje bir tagsyr bardy-da. Şu jaýga bilen şo tagsyr geldi, Türkmensährada bir iki sanyjak, iki sanyjak, segsenden neräk hurafat, bidaat bar, iki sanyjagyny aýtdy. Täze ol aýtmaklyga-da bar ahym bir düýpdürşegini düzüp aýdan ahy, ýuwaş-ýaşdan namazdan soňra Türkmensährada bäş wagt namazyň dört wagtyny Kuran okyp, üç-dört däne doga aýtýarlar, şo Kuran okymak dogry däl diýip-de. O yzyna üç-dört däne sünnetden soň doga etýärler, olaňsyny gürrüň ýok ki. Bir-de aýat üç gün diýdi. Şu üç günde-de millete sopa-nan, nahar-şam bermeli däl diýmedi ki. Aý bir ala basga oturdy-ow şonda. Kötüň özi şonda dört bölek boldy. Biz-ä goşda okyp berdik, zatdan habarymyz ýok. Biz goşda okyp berdik onda. Ala basgy boldy. Bes onda göze soraga jogap, şeýle hüjreli bolup aýtdylar ki, Jaýgaly bolup aýtdylar ki, metjitli bolup aýtdylar ki, jymga metjit şolaňky, külli oba şolaňky diýen ýalaky, emma hakykaty aýdan günüň näme boldy, alaň-talaň boldy. Ony bärden bir aýdylýan gürrüň-dä, sen hakykaty her bir jaýgada bolup aýdaga sen. Şoň yzynda dawa bar. Kep gürrüňsiz hakykat hiç wagtda öe gitmändir. Wa ma min nebiyyin illa kanu bihi ýestehziun diýýär Allah Tagala. Her bir pygambere masgara edildi diýýär-de. Her bir pygambere kep ýetipdir. Oň ýeselunaka beter şoň asly mowzugyň Kuran. Ýeseluneke hakynda Türkmenistanda bir dessan bar. Bir hakykat bar. O-da kimiň üstüne? Mowlana Haýyrşahyň üstüne. Hafizahullah. Horasanyň ulamalarynyň biri. Dilewarlygyna bitir dilewar. Meň başa on beterim bolsun. Hamasy kepleýär, juşa huruş bilen Yslam Rahym öňündäki oturanlar bilen janyny geçmäni teýýarlaýar. Omy Türkmensährada bir bütin Iranda, belki jahanda tanylýan adam, Türkmensährada-da şo wagtlar bir bir üç ýyl dagy gaw şuň CD-sini, wideolaryny gaw ýaýratdylar. Beter owadan ýaýratdylar. Molana Haýyrşahydy, Molana Haýyrşahy. Näme tamam şi sahabalaryň gürrüňi, Hulasa imanyň gürrüňi, hejabyň gürrüňi, şu zatlaryň üstünde gürrüň, umumy gürrüň muny hemme kişi kabul edýärler. Amma ilerki gaýraky diýýän hemme türkmenler, häki Osmany bolsun biz, Wehhabi diýip birileri bolsun, hemme kişini bar ahim gujak açdylar-da, ajap-da ajap bilýäň. Hemmejekler gel, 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 Mowlana Haýyr Şahy hafizahullah üç ýyldan soňram bir däne gürrüň berdi. Bir däne gürrüň berdi ha. O-da şu ýes'eluneke hakynda. Şu Allah tebarek we teala Kuranda näçe zady we ýes'eluneke eý Muhammed Mustafa senden soraýarlar, nämeden? Şu günki dersimizde anil mahid, haýdan soraýarlar diýýär-de. Onda kul aýt diýýär Hudaý Taala. Höküm şu diýýär-de. We ýes'eluneke anil enfal, maly ganymatdan soraýarlar. Kul eý Muhammed Mustafa aýt diýýär. We ýes'eluneke anis sa'a, eýýane mursaha. Kyýamat haçan boljak? Palan boljak. Hudaý Taala aýt diýýär-de. We ýes'eluneke anir ruh, Ruhdan soraýarlar, Kul, aýt şodur diýýär, ruh şeýle diýdi diýýär. Onça soradan, Ve ýes'elûneke anil hamri wel meýsir, arakdan, şerapdan soraýarlar, Kul, aýt şodur diýýär Hudaý Tagala. Oşa suratynda ýes'elûneke anil ahille, aý kiçelýär, ulalýar. Şuň haky näme? Kul, aýt eý Muhammed Mustafa diýýär-de. Emma Hudaý Tagala Kuranda bir däne ýes'elûneke sa'eleke bar, şo taýda Hudaý Tagala aýt diýmäpdir diýýär-de. O näme? We izâ se'eleke ibâdî, eý Muhammed Mustafa, eger meniň bendelem meni Alladan sorasalar, kul aýt diýmäpdir ýa Hudaý Tagala. Özi fe inni karib, Allah men ýakyn diýipdir diýýär-dä. Onam şo taýda bir gürrüň açdy nälekem Allah Tagalaň özi özünden soralanda, pygamberiň owal soral falan zatdan soralanda aýt, falan zatdan soralanda aýt, Arak-şerapdan sorasa aýt, haýdan sorasa aýt, dol aýt, aýt diýip Hudaý Tagala getirdi. Emma özünden soralanda diýdi, Muhammedi Mustafa aleýhissalam-da ara salmady, sözüne pygamber-de Allah bilen bendäň arasynda wasyta bolup başarmaýar ki men Ýa Resulallah diýip çagyraýyn, ol Hudaýdan maňa doga etsin diýip, şuny aýdany şudur. Wesselam boldy hemmesi. Häki Molana Haýyrşahy, Molana Haýyrşahy, Molana Marahim, ýöne şol CD diýýär, o CD diýdi bilýän. Aşgalanok boldy ýani. Ha, şu bir wakaýat ekenini bolsa hakykatdan her wagt aýdaga. Her jaýgada bolup aýdaga. Erjebahun tagsyr, Hanefi tagsyrlary o bir ýyl mundan tam meýit soradylar. Hop Erjebahun tagsyr kedege tanylýan adamda. Kötüň tagsyryndan soň makam derejesi beter gögde ki milletiň arasynda. Radioda-da gürrüň berýän özi. Onşa-da şo aýy kyrky ýüzi ýyl dogry dälini aýdapda näme? Şu ýaşdan soňra wehhabi diýdiler şoňa. Oňa çykyp görýänim şu zatlar bilen biz özümizi aldaýarlar-da bilýäňmi? Aldanýas biz. Aý beýdip bermeli-dä. Şo Beluç doganlarymyzdan-da bize irad alýarlar bar-da, aý nätip gepýärsiňiz. Onda biz olara diýdik-de, siz teýýarjyk süräň başyna oturygly, ýadyňyzdan çykypdyr geçeniňiz näme bolanlygy. Şu goşda saraban bar, goşt, goşt saraban okyýadyk bir judada. Mümkin-o, palança ýüz däne şägirdi bar, palan nahy. Şu goşda owal Mowlana Abdulwahidi Goşçy rahmetullahi aleýh ir wagtyň alymy, Hindustanda zat okyp gelen alym, şo tak gelende baý şoň öýüni belläpdirler oça şular. Molana Şyh Aziz rahmetullahi biz öz agzyndan eşitdik. Şu Molanaň diýe gije gelip diýe goşçyly öýüni bellerdi diýe biz öýüň depesinde nigäbany bererdik diýe. Şygadar edep beripdir şoňa goşda agyr çärem bilen göçüpdir. Nirek Jalga. Jalga baranda o taýda şeýle. Edip bera, kep, gürrüň, töhmet agyr ondan-da göçüpdir. Nirek Hakabada. O bir daglaň içinde. Otada palança wagt bolup, soňram goşuň adamlary düşünişip, soňram molany goşa getiripdirler-dä. Hemin töli süralla gelen zady ýok ahym oň. Men olary diýdim, siz ýadyňyzdan çykardy geçen deňiziň çeken zähmeti diýende. Şu ýaňky Doris Sat, näme Doris Sat? Türkmen arada çanak bolýandyr, sura ýaňky abir ölende aldym, berdim, aldym, berdim. Namazyny, aradasyny hemme zady apa-sapa edip bar ahym. Eneden dogma ýaly etýärler. Şol. Fakat şol indi kitapda şoň bir tertibi bar, indi oň üçin gürrüň açmajak bolýan. Kitaba görä eden hakda biziňkiler. Şu diňe şu birje däne halafy sünnet tertibi aýyrjak bolup, Moral Wal Göçi Rahmetullahi alty aý zyndana giripdir diýýär. Birje däne bidgat aýyrjak bolup. Oň üçin hem derkul şu gürrüň bar ahym bile boş gürrüň da. Aý beýdip bermeli-dä. Ha, ýuwaş-ýuwaş bolar, tertip bu-da ýok agajan, tertip pygamberliň tertibi. Pygamberlerde iki zat barmyş, nermi der goftar, gatyýet der emel. Aýtmaklykda ýumşak bolmaly, emma etmeklikde gowşak bolmaly däl ýöne. Ýumşak bol, güler ýüz bol, mähriban bol. Emma o seni aýdyp duran adam, ol-a bilenok. Sen şoňa aýdyp dursuň. Sen bilip-de bar ahym, oň tersine durjak bolsaň, o näce bolar ahym. Gat tutýaňyz diýýär-de. Gat tutýaňyz diýýän näme bilýän haram etmeli. Gat tutýaňyz diýýän şo hem haram etmeli keşi millet bize gat tutmaýaň diýsin. Näme haramdan gonda höküm barmy? He haramdan gonda höküm ýok ki sen eger harama mubtala boljak bolsaň ki millet gat tutýa hökümde. Näme etmeli onda? Haram etmelimi onda? Bir ejip bir millet bolýar. Ýöne geň galmaly zatlar şu Türkmenistanda dogulanda şo habar alýar-da. Ahun aga men näme diýim şu günde biri habar alypdyr näme diýim men diýýär näme diýim küllen diýýär asla diýýär seň sakgalyňa zat dakýarlar diýýär hijaply gyzy aljak bolanda tomaşa diýýär küllen öýde dawa diýýär indi o da pygamber aleyhisselam wagtyndaky kafirler musulmanlara garşy müşrik bu musulmanlar musulmanlara garşy bilýäňmi Hawa, olar hem beter. Açyk okaýan derkul şu zatlardan ýadamaly däl. Hawa, tertipsiz ha. Allah Taala Ya eyyuhellezine amenu diýipdir. Aleýkum enfusekum. Özüňi dogurdyň diýýär Hudaý Taala. Biziň elimizden gelýär, özüňi dogurdyr. Halk, halkyň hidaýaty biziň elimizde däl ki, şeýdemi? Oň şu taýda şuň hakynda ýalňyşmaly däl ýaly. Baraýyn dersimize indi. Gürrüň barada haýzyň gürrüňi. Ýarhamykallah şeýle. Haýzyň gürrüňi, haýz bir gany ke Allah jelle jelaluhu zenananyň wujudyndan bidun ihtiýar her aýda aýbaş diýer türkmen gelýär bilýäň. Onam şol meseleýe haýzda şol Pygamber aleýhissalam wagtynda ýani efrat zyýadelebi barmyşdy, tefrit kutahy-da barmyşdy. Ýehudiler tefrit, kutahy ederlermişdi. Ýehudilerden bir däne zenany aýbaş bolanda küllen ol ol başga otaga salyp, keplemäni, oly bile iýmäni, bile içmäni küllen malahy bir ýetsek gün ta agyna haýta on gün da, aslynda hiý bir ýüzi gözüni däne gözlemeýärler bolmaly. Ýehudiler. Mesihiler ýok, nauzubilla bula aýbaş boldy, bolmady, aslan olara parhy ýok, düşekdeş bolmaklyk ýa bolmazlyk hiç bir hetdi merz ýok diýip, küllen öz ýarlaryny özleri azat edip goýupdyr diýip olarda. Size zenanlara golham bir zerer. Oňam Allah jelle jelaluhu ştada pygambarymyzyň soralygy derekli şuň hökmüni nazil etdi. Yslamy kanunlar bilen gaýry yslamy kanunlaryň bir ulakan parhy bar. Yslamy kanunlaryň parhy näme? Yslamy kanun jamaada bir muşkil bar, bir narahaty bar, bir bolman duran zat bar, kanuny şoňa görä düzýärler-de. Kanun aňyrdan gelýä kanuny yslamy şu jamaada bir muşkil bar şo muşkili hal etmeden üçin bir düzgün düzýärler. Emma gaýry yslamy kanunlar näjüre özleri oturan ýerinde bir zat düzýärler millet şoňa görä bolmaly diýýärler da. Millet şoňa görä bolmaly diýýärler. Hazreti Omar razyýallahu anhu bir tarap bir ýerden geçip barýarka bir adam gördi diýýär. Allahu ekber. Sol el bilen iýýär diýýär da. Oň bakakanam Ýa ýa eýýuhar rejul kul biýeminik diýipdir diýdi oňa. Sag eliňe iý diýipdir-de, onda meşguletun diýipdir onda. Elim meşgul, elim meşgul diýip diýýär-de. Ýa başlardan ýene iýip otyr, ony eşitmedim näme diýip başlardan sag eliňe iý diýýär-de ýaňka. Onda öwrülärsen elim meşgul diýýär. Oňa ýakyrak bar, ýene-de aýtýar ýaňka. Sen sag eliňe iý-dä diýýär. Ony ol elim meşgul diýýär-de. Dolan näme meşgul diýipdir, bilýäňmi? Onda şonda aýtdy diýýär, ki jeňgi Ýermukda elime tir deg, elim feleç boldy, ýa emir mukminin, iýip bilemak diýip diýýär. Onsoň şonda Hezreti Omar radiyallahu anh gözüniň ýaşyny saklaýabilmäni, onda sen näce ýuwunýaň, geýim başyny kim ýuwýar, falanyň näce, onuň näce diýip bar, şeýle bir narahat bolup derrew düzgün düzdi diýýär-de. Aga şeýle şeýle haýsy bir mujahid ýeke yslam ýolunda eli peleç bolan bolsa şoňa şijre bir hadym bermeli, şijre palan bermeli. Kanun yslamyň parhy şi. Jamaada muşkil bar şony hal etmeli kanunyň şondan şeýle. Hazreti Omar razyýallahu anhu bir ýerden geçip barýarka bir oglanjyk aglaýar. Gijede göründe, aýlanyp beren Medinede bir oglanjyk aglaýar, o hem gapyny kakýar zenana, näme diýip aglaýar bu diýýär. Onda Hezreti Omarlygyny bilenok, onda Emirül Mu'minin diýýär, hokm edigil diýýär. Näme hokm edipdir? Onda diýýär, oglan iki ýaşyny doldurmasa bolsa şoňa beýtulmaldan aýlyk bermeli-dä diýip hokm edigili. Bu-da iki aýynda, iki ýaşyny dolduranak, bize-de geregimiz bar diýip diýýär, şuny süýtden kesim, şony içip aglaýar diýip. Şeýlem hawa derrew bolsam ýazýar-da mundan beýläk musulmanyň çagasy dünýä gelse şoňa aýlyk baglamaly diýip ýazýar. Jamaaň muşkilini hal etmeli-la. Kanun ýele şy. Emma gynasak-da gaýry islami kanunlar bizde däl ýöne. Onsoň Külen yslam dinimizde mesaili zendigimiz biziň ybadatymyzda yslam bir kanuny zendigi. Din diýende din kanuny zendigi ýa başga zat däl. Din diýende ýaşaýşyň bir düzgüni. Şu düzgüne görä ýaşasaň dünýäň de abat, ahyretiň de abat. Onda bir bir kep gürrüň ýok. Onam mesele-i haýzda-da şy bir ibadi meselede ybadat başynda hanabada ärhiniň arasyndaky zatlarda Şu zatlar mesaili şer'i, mesaili jinsi, Türkmenistançylar muňa jinsi gatnaşyk diýýärler ola. Käratlara haýa baýys bolýar dogry aýdyp bolanak. Onda edep raýat etmeli aýtmaly ýöne. Şonki şerigat tabi. 24 sagat ýaşaýyşda bar zatlar bar. Heleli de bilmeli, erkeke de bilmeli. Bir gün Nebi Aleyhisselamyň ýanyna bir zenana geldi. Onda ýa Resulallah diýipdir, şu oglan enä çekýär, ata çekýär, näme yapalım? Ogul enä meňzeş ýa ata meňzeş bolýar diýipdir-de. Oglan bolýar, enä çekýär, ýa ata çekýär. Onda näme bolsa şoňa meňzeş bolýar diýipdir-de. Pygamber Hudaýa diýipdir, haýsynyň suw üstün çyksa diýipdir o zaman. Hum o zenana-da, ýa Resulallah, zenana-da suw barmy diýýän ha. Pygamberimiz diýipdir, suw bolmasa oglan nirden bolmaly diýipdir. Onuň ýa zenana utanç ýüzüni örtdi diýýär-de. Mesaili şer'i bir zatdyr ki her kim bilmeli ýaly bilýär. Bilmez. Soň şo zadyň gelip poçta perde rahatça gelip sorarlarmyş mesaillerini. Ýöne pygamber zenanlaryndan bolmasa-da pygamber sallam umyt sorasynda özünden sorarlarmyş diýýär. Onuň şu meseleler hakynda şeýle gelip-de sorapdyrlar ki ýa Resulullah Ýehudiler nebi diýýärler. Küllen zenanany Aýbaşy bolanda güne zyndan ýaly bir otagda ýanyna barmany, o bile iýmäni, içmäni, oturmany, turmany hiç zat. Mesjide-de güllem bar ahym. Hawa. Ugur çarşaly. Ýa Resulhuda näme etmeli? We ýes'elûneke anil mahîd Eý Muhammed Mustafa senden soraýarlar haýzdan. Haýz näme? Kul aýt şolara, Huwe ezâ. Şu haýz nejasat şu diýýär-de. Bir hapa gan. Näme etmeli soň? Fa'tezilun-nisaa fil mahid Zenanlardan kenara çekiliň. Näme hakynda? Jynsy gatnaşygyň hakynda, fil mahidi, haýzda. Oturyp iýeniň, içeniň, hä? Bir wagda bir söhbetdeş bolmaklyk bar, bir düşekdeş bolmaklyk bar-da. Söhbetdeş bolanyň aýby ýok, düşekdeş bolmak dogry däl ýöne. Düşündirip bilýärmi aýdýanlarymy? Söhbete gürrüňdeş bolýaň-da. Ha? Bir däne düşeňsinde-de bar, hiç bir muşkiliň ýok, söhbetdeş bolup durduň, emma düşekdeş bolmaly däl ýöne. We ýes'elûneke anil mahîz kul huwe ezen fa'tezilun nisa heleýlerden gewräňizi çekiň fil mahîzi şu haýzda. Näme hakynda? Düşekdeş bolmaklyk hakynda. We la takrabuhunna hatta ýethurn zenanlara ýakynlamaň, ýakynlamaň ta ki kamyl pak bolýança diýýär. Eger bir zenany on gün haýz görse, On günden aňyrda gosly etmese-de düşekdeş bolmaklyga ejaza bar. Emma on günden bärde zenanyň bir adaty bolýar-da, bäş gün bolýar, ýedi gün bolýar, onda näparyn şol aýbaşy kesildimi, hawa, ak namaz gelmeli-dä. Ak namaz gelenden soňram, gosl edenden soňram ejaza bar. Ýogsa-da bir namazyň wagty geçmeli şoň üstünden. Gosl etmeýän bolsa, ýogsa näme bolýar? Haram bolýar ýagny. Düşündirip bildim-mi? Bäş günde kesilýärmiş kamana. Ozal bäş günde kesilenden soňra ak geldim hawa gosl etmeli düşekde şol nokta ejaza bolsun. Emma bäş günde kesilipdir bir wagt namaz geçdi ikindin wagty geçdi ha indi. Agşam namazyň wagty şol ak namaz wagty geçdimi hawa ýene-de gosl etmäne soň düşekde şol noktaga näme ejaza bar ýöne. Şo suratynda. Ve la takrabuhunna hatta yethurn ýakynlaşmaň zenanalara näme hakynda düşekde şol nokta hakynda hatta yethurn ta ki kamyl pak bolýançalar. Fe-izâ tetahharne her wagt ki arassalansalar, nähili ýakynlaşmaly? Fe'tûhunne min haýtu emerakumullah Ýakynlaşyň şu zenanlara, min haýtu emerakumullah Allah Tagalanyň emr eden ýerinden diýipdir. Kimiň hakynda ençeme ahadyslar bar. Ki şu günki musulman gyzlaryň hakda bar ahym, batyň garpda, garba baty diýerler-de, garbyň ferhengine aluda bolup, mubtala bolup, ortadan şeýle göter ters zatlary şurunda musulman maslany äkidip gitýär, bilýärsiňmi? Ki adam aýtmana haýa etýär, bilýäňmi? Aýtman, aýtmaklyk kyn ýaly. Fa'tuhunna min haýtu amarakumullah. Hop adamlar ýalňyşypdyr bir wagt, bilmeýänmişdik. Allah Taala näme diýýär? Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Taala toba etýänleri gowy görýär. Bir wagt bolýar adam nebsiniň ugrunda ugruna gidaýýar. Ha, mubtala bolup dursuň, hawa. Hudaý näme diýýär? Yuhibbut tawwabin. Men toba etýänleri gowy görýän. We yuhibbul mutatahhirin. Pakyz talap etýänleri, ýagny arassalary men gowy görýän diýip aýtdy. Soňra kanun külli, Nisaukum harsul lekum zenanalaryň sizi diýýär, harsul lekum keşt diýer diýipdir-de. Ýerimi arpa ekýän, bugdaý ekýän ýeriň bardy şeýdämi? Zenanalaryň eý şol keştzar ýalak, siziň ekiş ýeriňiz ýalak diýipdir-de. Ekiş ýeri nägadar gowy bolýar bilýäňmi? Oňça gorylýar ekiş ýeri. Halkyň mal-garasy girämasyn. Başga biri gelip ýere girämasyn, bilýäňmi? Gorylýar-da. Oşa suratynda onuň agdarma wagtynda agdaraýarlar, suwarma wagtynda suwarýarlar. Mal-gardan goraýarlar, duşmandan goraýarlar, nägadar goraýarlar. Ýeri, zenanalarymyz-da bize eý, keşzar ýalak, çijesleri goraýmaklyk gerek ýaly. Nisaukum harsun lekum, siziň zenanalaryňyz siz üçin bir keşzar, eýlişi ekiş ýeriňiz ýalak. Fa'tu harsakum, pes onda öz keşdiňize geliň, öz ekýän ýeriňize geliň, ennä şi'tum, näform halasaňyz diýipdir-de. Ýöne näme Hudaý Tagalaň şol ejaza beren ýerine. Wa kaddimu li anfusikum, oň Hudaý Tagala ştada şi, ýagny zenanlar bilen söhbetdeş bolmaklyk, düşekdeş bolmaklyk, şular Hudaý Tagala bize ybadat edip goýupdyr. Wa kaddimu li anfusikum, maksadyňyz fakat Öz marahym, ýürek höwesiňiz bolmasyn, belki öňüňizden iberiň. Näme, şol işde-de maksadyňyz bir salyhy oglan dünýä gelsin, din-diýanata hyzmat etsin diýip, şo niýetler bilen marahym etmeklik şol ulakam bir ybadat şo ýaly. Biri gelipdir-de bir sahabaň biri ýa Resulallah diýipdir, şu adamzat öz zenasy bilen düşekdeş bolsa sogaby barmy diýip sorapdyr-da. Onda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýipdi, Meger bir adam zyna edende günäsi ýokmy diýipdir. Hawa, şo günäsi onuň sogaby bar diýipdir. Ybadat şular düşünýärsiňmi? Ybadat şular. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek hadysynda diýýär, şu mefhumda gelýär, Allah Taala siziň ybadatlaryňyzdan ýadamaýar diýýär-de. Öz ýagdaýyňyza görä ybadat ediň diýipdir-de, bilýäňmi? Sen hemem şu namazda hemişe hamana beter jaýly okaýaň, gawy. Burada ýadaw bolýaň-da. Ýagdaýyň ýok, ýeňil şonda. Bilýäňmi? Bir bir ýagdaý bolýar-da. Sefere gitýärsiň, sünnet okaýsaň beter sogap kän. Emma bir bir ýagdaýyň ýokda, bir bolmandyr, şu bolmandyr diýende rugsat diýilýär-de, şo rugsada tutmaklyk beter Hudaý Tagala şony kabul edýär. Iki gürrüň bar. Azymat bar, rugsat bar. Azymat diýenler ençe Allah Resulyň aýdanyna görä. Mustahabatyna görä-de. Hiç kim Hudaýa ýetmeýärsiň. Rugsat näme bolýar? Ejaza bardyr musal terk etmäne, terk et şol. Jaýynda şony ýeňil tutmaklyk şuny Hudaý Tagala beter kabul edýär diýýär. Şony hemişe şu mustahabata hemişe amal edip, ýagny barahym ýadasaň-da edip, özüňe agram salyp etmekligi bir soň Hudaý Tagala hakynda pälwançylyk diýýär-de. Men daýaw diýip baksaň, ýok agam biz zeýif ahy. Ýadaw wagtyň hamana tesbihat owal bäş aýtýaň, üç aýdaga. Şu rugsatlardan istifade etmeklik gerek ýagny. Ýa hamana sen şu wagt suwa düşýäň, banýa düşýäň, hammama düşýäň. Hop bärde aýaklara barypdyrsyň, agyz çaýkatdyň, burun çaýkatdyň, dähret kylmapdyrsyň, gosl edipdirsiň, çykypdyrsyň. Şo saňa dähret-de bolýar. Şo gün namaz okyp başlaýaň, Kuran okyp başlaýarsyň-da. Şon ýalyklardan peýdalanmaklyk gowy ýagny. Hawa. Wekaddimu li anfusikum, özüňizden, özüňizden çüriň diýýär, Hudaý Tagala öwden iberiň diýipdir-de. Kes salyhy owlad bize sadaka-i jariýe bolýar. Wettekulla, Allahdan gorkuň, we'lemu, Allahdan gorkmaklyga Hudaý Tagala ýol öwretýär. Nähili gorkmaly? We'lemu ennekum mulaku, biliň ki, siz bişek şu Allahny mulagat etjek diýýär-de. Şo öwde pulis bar diýdiler bilýäňmi? Barlygyna ynansaň nagada gorkýarsyň heý? Wettakulla Alladan gorkuň we'lemu ennekum mulakuhu öwde bila teşbih bar hetmiş Alla jelle jelaluhu biz mulagat etjek ýagny. We beşşiril mu'minin buşluk ber imanly adamlara diýdi. Bu gürrüň tökenildi. Indi mowzuk öwez bolýar. Mowzuk näme üstüne? Ant içýär biri Alla bilen kasam ejemiň öýüne barjak diýýär. Alla bilen kasam hemsaýama barjak ýa. Alla bilen kasam pal ýagşy iş etjek ýa kasam içýärler nagada adamlar. Ýa. Gahar gelipdir birden-de. Alla bilen kasam şony kepleşjek ýa diýipdir, ýa. Şu taýda şerigat näme buýurýar? Haýsy bir ýagşy işi ki, sen kasam içipdirsiň, owala kasam içme, ýagşy işe garşy goýma özüňi diýýärler-de. Kasam içipdirsiň indi gaharyňa şol işi etjekgä diýip, hany ýagşy iş, şu kasamyňy döwmeli, kefaratyny bermeli, şu ýagşy işi etmeli diýýär. Kefare kasam ki belli zat. Eger baryň bolsa on däne ajy doýurmaly. Näce aç, nä mygdar, on däne baş fitre da, her ýylda gyýmat parh etýär, ber garyplara, özleri harç etsinler, doýurmaly indi puluny berägede sen. Ýok ol ýagdaýyň ýokmy, üç gün yzyňy araza tutmaly. Gürrüň şoňsunda. Ve la tej'alullaha aýlandyrmaň Allah Taalany urdeten hedef aýlandyrmaň li eýmanikum öz kasamlaryňyza en teberru ki gowulyk etjek ýalyga da, Alla teberru diýen mana başlada. Men gowulyk etjek ýa diýip Hudaý Taalaň adyny orta getirme diýipdir. We tetteku we tuslihu beýnen nas men palan zat etjek ýa, ýa palan zat etjek diýip Hudaý Taalaň adyny orta salyp-da özüň ýagşy işden alyp galmaly däl. We tuslihu ýa palan gowy iş etjek ýa diýip şu suratynda Hudaý Taalaň adyny orta salmaly däl. Ve la tej'alullaha urdeten li eýmanikum en teberru ve tetteku ve tuslihu beýnen nas vallahu semi'un alim Allah Teala hemme zady eşitgüji, agah hemme zatdan. La yuahizukumullah ýene-de indi mowzuk öwez boldy. Kasam içýärsiň. Kasam üç görüm kasam bar. Kasamy lagw diýilýär-de. Diliňe öwrenişipdir, wallahi öyle diýip dursuň. Özüni bileňok kasam içenini. Öz kasam içenini özi habar adat bolupdyr-da. Oňa ýemini lagw diýilýär, onda bir günäkärçilik ýok ýani. Emma bir zat bolýar, palan zat etjek, palan zat şeýle diýýäň-de bilýäňmi? Kasam içýärsiň ştada. Şu etjek diýip kasam içseň, şoň yzynda durmasaň näme bolar? Ýa-ha kefaraty bar. La ýuahizukumullah, Allah Taala sizi tutmaýar, billagwi fi eýmanikum, öz kasamlaryňyzda şol lagw kasam bar-da, diliňe öwrenişipdir. Şoňa Hudaý Taalaň muahyzasy ýok diýýär. Onda diliňe öwretmeli däl, bilýäňmi? Gadym türkmenler näme diýipdir? A, walla diýmek oýundyr, o dünýede boýundyr diýýär türkmen. Diliňe öwretmäçe, bilmän galýaň bolsa malahym bir Bir özüň baraham kynçylyk oklaýarsyň diliň öwrenşenligi derekli. La ýuahizukumullah Allah Tagala sizi tutmaýar, muahaza etmeýär, billagwi fi eýmanikum öz kasamlaryňyzda billagwi şol lagw kasam bilen. Welakin Allah Tagala ýuahizukum lekin Hudaý Tagala tutýar sizi bima kesebet kulubukum ol bir kasam eke kalbyňyz kast etdi diýýär-de. Allah bilen kasam men palan işi etjekkä diýip dursun-da. Hakga düwüpdirsiň. Durmasaň, soňra nämesi bar? Keffaraty bar. Ýaňy aýtdyk-a, o-da nahaka gazap içseň özüňi döwmeli. Emma haka gazap içip dursaň, şo taýda durmasaň nämesi bar? Keffaraty bar. Dursaň beki, durup dursun, hiç bir müşgili ýok ýaly. Wallahu gafurun halim. Allah Taala bagşanda halim, burdbar, beter sabyrly, aňsatlyk bilen tutanak ýaly. Hop, ýene-de mowzuk öwez bolýar. Ynha indi araplaryň arasynda Kasam içerlemişdikde aýalymyň ýanyna barjak gel diýip. Olam aýalymyň ýanyna barjak gel diýip kasam içerlemişdikde olam şeýle gezip ýörerlemiş olam. O aýal-da ýyllar barda näme türkmen näme diýýär göre barra diýip. Adamlar kasam içdiler aýalymyň ýanyna barjak gel diýip. Bir aý, iki aý, üç aý o gezip ýör. Ne talak bolýar bi, ne talak berýär, ne ärli. Näme etmeli? Hudaý Tagala düzgün düzüpdir. Haýsy bir adam kasam içse diýipdir Hudaý Tagala. Ki men aýalymyň ýanyna barjakkä diýip, o-da dört aý barmasa hotba-hot talak bolýar diýipdir-de. Onsoň biziň o tebligiý doganlaryň hakynda bir ýalňyşlyk bar-da, şu dört aýy eşidipdirler, haýsy ýamnagydarlar. Şu dört aýyň bir gürrüňi bar Kuranda. Oň bir adam dört aý teblige gitýär, aýaly talak boldy diýip bereli-de bar bilýäňmi? Sen ýedi ýyl tebligy git, a sen ol Eýran bilen jeňiň araň jeňi at, ýedi ýyl esir boldy-da bilýäňmi? Adamsyndan bir zenana her näçe daş bolsun, bilýäňmi? Talaban eke talak orta gelmese daş bolunlygy bilen nika pozulmaýar ýagny. Bu taly bir kasamyň gürrüňi. Lillezine ol bir adamlardan jüýümke ýu'lune kasam içýärler min nisaihim öz zenanlarynyň hakynda terabbusu erbeati eşhur dört aý diýip Hudaý Dört aý gözleşmeklik bar. Fe in fa'u fe innallaha gafurur rahim eger öwürseler, dört aý dolmaka yzyna öwrülýär. Talak-da bolmapdyr, hiç zat-da bolmapdyr. Ýöne kasamyň näme kefaratyny bermeli ýöne. Fe in fa'u eý reja'u eger yzyna öwürseler, dört aý dolmadan öňünçä talak waky bolmaýar. Ýöne kasamyň nämesini bermeli, kefaratyny bermeli. Fe innallaha bişek Allah Taala gafurur rahim bagşandygy mähriban. We in azamut talaka eger talaka azm etse näme? Dört aý barmady zandy. Näme bolýar? Hotbuhot bir däne talak waky bolýar. Fe innallaha semiun alim bişek Allah Taala hemme zady eşidip duran, hemme zatdan agah we bahabar. Hop indi bir zenana talak bolsa, nagadar gözleşmeli? Bolýar, nagadar Hudaý Taala zenanaň hakynda ahkamatlary indiripdir, nagadar erziş beripdir heleýlere bilýäňmi? Nagadar erziş beripdir heleýlere. Ýoham şo zamanda Pygamber sallam wagtyndaky zenanlara sen miras bermeli çykdyr. Öýde bar ahym bir mal gara ýalak heleýler saklardan çykdy. Heleý miras alýar diýenlerine gülüpdirler şular. O heleýine miras bermeli boldy diýip bilýäňmi? Yslam dagydyr gelip heleýlere erziş goýupdyr ýöne. Gelýär zenana talak bolýar. Talak bolan zenana näme etmeli? Wal mutallakatu talak bolan heleýler ýetarabbesne intizar çekmeli, gözleşmeli bi enfusihinne öz wujutlary bilen selasete kuru üç däne haýz diýýär Hudaý Tagala. Bir zenana haýz bolýar, başda talak bolýar, iki däne ýagdaý bar. Ýa göwresinde çaga bar, ýa çaga ýok. Eger göwresinde çaga ýok bolsa, talak boldum hawa, üç däne haýyr geçirenden soňram başga bir adama durmuş çykjak bolsa başarýar. Eger göwresinde oglan bolsa, oglan dünýä gelen güni nifas bolsa bolsun. Nifas bilen nika düşýär-de, onuň müşgili ýok. Oglan dünýä gelen güni başga bir adama çykyljak bolsa başarýar-da, düşündirip bilýäňmi? O-da zenana talak bolupdyr indi. Demek, göwrelimişdik. Oglan dünýä gelen güni näme etýär, başga durmuşa çykjak bolsa, başarýar. Ýa-da şo duratynda göwresinde oglan ýok, üç däne haý geçiren soňram şosuny başarýar. Nika etjek bolsa. Wal mutallakatu talak bolan zenanalar ýeterabbasna gözleşsinler bi enfusihinne selasete kuru üç däne haý gözleşmeli. Osam, Ve la yahillu lehunne şu zenanlara halal däl diýýär Allah Taala, en ýektumne ki basyrsynlar, nämäni? Mä halakallahu ol barada ki Allah Taala halk edipdir, fi erhamihinne şolaryň göwresinde, göwresinde, göwresinden çaga barmy ýa ýok, aýbaş görýärmi? Halal däl diýýär Hudaý Taala, hakykaty aýt sen diýipdir-de. Göwrende çaga bolsa çagalygyny aýtmaly, ýogyny aýbaş görýän bolsa-da aýbaş görýänligini aýtmaly. Haçan, In kunne yu'minnu billahi wal ýewmil ahir, eger şo zenana Alla bilen kyýamata imany bar bolsa, şoňa halal däl diýýär-de. Şu bir adamyňky Alla Resulyna imany ýok bolsa, oňa halal haram oňa parh etmeýär kim, şeýle dälmi? Ozal, indi adamsy bar dany, adamsy bar, aýal talak bolupdyr. Talagyň gürrüňi biter kän-da. Men muň hakynda on iki jesada gürrüň beremokha diýen, apparatda-da bardyr. Bir Ýaňky talak berenden soňra talak rej'i diýeli öwrüp aljak bolsaň başarýan ýagdaýyň bar. Üç däne haýamana nauzubilla bir adam aýala talak diýipdir. Üç däne haýz geçmeden öwrüläp elinden tutsa, sms çyksa iberse, bir zat diýse hotbuhot özi ýaşabermeli. Nika gerek däl ýaly. Muňa talagy rej'i diýýär, talagy bain diýip oň gürrüňi beter çolaşyk. Onda hatda otada nika etmeklik gerek bolýar. Onam bu taýdan indi bir aýbaş bolup gezipýär. Ýöne şygrynda göwresinde oglan bar. Adamsy hop zenana kime laýyk öwrülmeklige Hudaý Tagala diýýär şu adamsyna laýyk diýýär-de. Birine barjak bolsa şu adamsyna barsyn diýipdir. Şu oglan çykma arada. Hernäseň öýi bar, mähriýesi jaýynda dur. Öwrenişen ýeri bar-a hernä şeý dälmi? Şu adamsyna barmaklyk beter laýyk diýipdir. We bu'uletuhunne şolar zenanaň nämedi? Adamlary Ahakku bi raddihinne şolary yzyna öwürmeklige diýýär, şola hakrak, hakdarrak diýýär. Haçan? In aradu islaha eger şoň adamsy wakat islah niýeti bolsa diýýär-de. Ýok, ýa bolsa rüjük edip yzy etmejek bolsa, ol gaty bir telekeçilik ýaly. We lehunne mislullezî aleýhinne bil ma'ruf we lehunne şu zenanalaryň haky bar diýýär-de. Zenanlar üçin hak bar diýipdir. Näform hak bar? Mislullezî aleýhinne. Eýni şol erkegiň haky bolşy ýaly heleýlerden diýýär-de. Biz heleýlerden hakymyz barmy? Hawa. Allatagala eýni zenanlaryň-da erkeklerden haky bar diýipdir. Ýekterefi gürrüň däl bilýäňmi? Ve lehunne mislullezî aleýhinne bil ma'ruf. Näform haky bar? Şerigata görä diýipdir ýöne. Şerigatiň çarçuwy bar. Zenana bizden haky bar, bizde zenandan hakymyz bar. Her gaýsy öz hakyny eda etmeklik gerek ýöne. Onuň bu elbetde türkmen arada ol hamana zenanalaň käse arzyny dolduryp biz oglanjyga süýt bermek biziň boýnumyzda däl diýäýerler-de. Bilýäňmi? Biz äwelim bar goşda baramyzda şo Darül-Iftada ikilenji fetwamyzda men şo her etdik-de. Şo zady okyp beren zenanlar bar, şolar gürläpdirler-ha bilýäňmi? Biziň boýnumyzda däl palan etmek, palan etmek, palan etmek diýip. Onda biz oňa Hapyk Hanefiden çykaryp berdik, aga bir zenana eger şoň oglanjygyny başa süýt bermän adam ýok, indi gadym keniz barmyşda, zenanaň boýnuna wajyp şoňa süýt bermek diýýär-de. Ýöne biraz eşidipdirler. Ýa hamana o tarapdan-da şo zenana biz hamana şo zenany mejlise barmy zenany mejlise erkegiň boýnuna däl şony dükdüräk gitmeklik. Ýa häzir şu Nurşaba keýik bir zat biziň boýnumyzda däl şu zatlar. Düşünip bilýäňmi? Indi o tarapdan-da zenanaň-da boýnuna däl ýöne biziň egin-başymyzy ýuwmaklyk. Ýa ene-atamyň hyzmat etmeklik. Ýöne iki tarapda-da hak-da bar, hakdan edafa bir zat edilýär-de, erkekge-de hakyndan edafa hyzmat etýär heleýlere, şoň gabalyna heleýleň-de bar ahym, şol erkeklerine hyzmat etmekden bir-birine boýun bolýar-da, wajyp bolýar bir-birine. Düşündirip bilme aýtýan zadymy? Welirrijali aleýhinne dereje, ýöne erkekleň bar hem derejesi bar, artykmaçlygy bar kime? Zenanalara diýýär. Näme üçin Hudaý Tagala bizi zenanlara artykmaçlyk edipdir? Iki zat gerekdi. Birä şi, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Allahyň beren fazyleti, ikilenjiden, we bima anfaku min amwalihim diýýär Hudaý Tagala. Biz erkekler zenanlara harç etýäs, şoň iýjegi, içjegi, ýatjagy, turjagy, münjek maşyny, salmaly öýi, almaly küleri hemme biziň boýnumyzda dämi? Biziň boýnumyzda. Şoňki zenana biz harç etýäs, şo taýdan Hudaý Tagala zenanlara bizi baş etdirdi. Ýöne gynansak-da bu wagt zenanlaryň işläp geleni bar bilýäňmi? Menden nesihat agajan. Şaýtanaga-da heleýle söýmesin, zenanalaryňyzy işletmäň. Zenana jamaat diýerler. Ine Hudaý Tagala Kuranda Er-rijalu kawwamuna alen-nisa, erkek adamlar heleýlere baş diýipdir-de. Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, Allaň beren fazyleti. Ikilenjiden, we bima anfaku min amwalihim diýýär. Erkekler heleýleri harç etýärdi diýipdir-de. Wagty heleý öz aýly kylja bolsa, Güllükülje bolsa, puluny senden diläp almasa, ýagny, şoň burnuna ýel girýär, garda sonra gürrüň köpelýär. Şo jamada biz görüp durus-da şuny. Ella maşalla, hawa, adam söyle akgajan neme akgajan men seňki diýip duran tapmak, şu toram gürrüň döretýär şular, eşidýäňmi? Gürrüň döretýär-de, baş bolýar-da, baş bolýar. Biz zenanlary horlamak hakymyz ýok ki. Hawa. Me gerekmi guý kartyna 500 müň tümen, 1 million, 5 million hor etme. Emma erkek adamda dile basyn ýöne. Zenana gidip awala şerigat boýunça daşarda işläp öýe çörek getirmeli diýen gürrüň ýok küllen. Hop indi bir adam zenanasy adamsy motap bolupdyr, bir zat bolupdyr, çäresi ýok işlemese, o-da bir istisnalar-da bilýäňmi? Onda-da istisnaly ki şerigata görä işlemeli. Dükan açýan aýallar bolmaz, ara perde oklasyn, ýazyp goýsun aga, erkek adamdan girmekler memnu. Goý heleýlere muamele etsinler. Hawa. Tagwa bilen Hudaý talaň mededi barda. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, şoň hakynda menden nesihat nagadar şu wagt dost oglanlar barda, şo meselede zindigiler çaşmaň goý. Aýalyny işledipdir, işläpdir, o-da pulluja bolupdyr. Bu günki gün meňki diýip dur diýýärler. Külen, näme etmeli şonam Allahy men tagsyr özünde diýdim men. Näme etmeli ony diýdim. Küle heläk-heläk oňa-da beripdir. Indi bu günki gün taklap bilmez diýýär. Wallahu azizun hakim. Näçe dakika bol gürrüň berip men? Men indi boldum şeýlemi? Men indi boldum, boldy diýdi. Yzynda ştada Allah Taala at-talaku merratan diýipdir. Talak iki sen öwürläp aýalyňy alyp başarýaň, iki talak diýýär-de. On dogry ştada inen eken 230-njy aýatda fe in tallaka üç talaka barsa näme indi? Üç talak berip tany fe la tahillu lehu. Şu erkek adama halal bolmaýar diýýär üç talakdan soňra. Hatda tenkiha zewjen gaýra şu zenany başga bir adama jübtlemeli diýýär. Näme? Onşada her üç talagyň gürrüňi gelýär-de ki türkmen sährada gynansak-da üç talagy bir talak edip bereli-le bar. Indi Kuranda syrahaten gelýär-de, fe in tallaka we at-talaku merreten. Talak iki sen öwrüp zenanyňy alyp başarýaň, iki talak diýýär. Fe in tallaka üçünji talak berdimi, fe la tahillu lehu diýýär Hudaý. Halal bolmaýar diýipdir. Emma türkmen sährada halal edip bereli-le bar şuny. Mähelle ikindinde dos oglanlar bir kelle atardan deň urdy. Ama Allahun diýip biz bir ahuna deň urduk. Agşam diýip gürrüň boldy ýa-da. Aga şu üç talagy Türkmenistanda bir etýärler barny ýok, ba ýok. On ba diýip ahyr deň urdy diýýär. Şu ahunlaryň bir şägirtleriniň birine. Ussatlar ürkütdi olaň. Onda derrew diýip delil okydy diýip. Häzir Tomar beýdipdir, o şeýdipdir, bu şeýdipdir, şeýle baba. Muny sen näme diýdiň diýdim oňa muňa. Ony meň öz şägirdimden, men-de diýdim diýýär, nä horm bolýar, sen bir zat diýip dursuň, dört mezhebiň başlygy başga bir zat diýip dur diýdim diýýär-de. Sen Hezreti Omaryň kefini Ymam Malam gabrak düşünmelimi, Ymam Şafygy gabrak düşünmelimi, Ymam Malik gabrak düşünmelimi, Ahmet ibn Hanbel, şu dört mezhep üç talagy üç talak bolýar, welewinki üçüsini bir aýtsyn ýa hemmesini barahem juda-juda aýtsyn-da, parh etmeýär. Men sen oňa şoňa näme diýdiň, şeý diýdim diýýär-de. Sen Hazreti Omardan delil getirýäň, sen mujtehidmi, sen kim sen? Seňkä ynanaýlym biz? Ýa sahibany mezahyňka ynanmaly, kimiňkä ynanmaly? Her zadyň takassusy bar-da, şeýle dälmi? Her zadyň takassusy bar. Şo men çörek pişirmek bolsam, kimden soran men baryp çörek pişirmegi? Aşyrjandan soramaly bolar-da. Şeýle dälmi? Ştan näme etmesin diýip. Men bolsam olam ahun. Men bu takassusym bu däl-de. Şeýle dälmi? Ben naý etmek bolsam kimden soramaly? Balyk çekmek bolsa kimden soramaly? Her zadyň ähli bar. Eýni şo döwürde diýanatyň-da ähli bar. Her ahun bir zat diýende, kefine mezhepden delil getirmese kabul etmeliler. Şu her kim towjih etýär da muny. Şu hemme towjih etýärler. Ilerkiler meger delilleri ýokmy Kuran hadysdan? Ilerki gaýraksy ýok kimiň hemme şu delili bar. Maňa saňa delil, ol wagt delil ki sahibane mezhep, mutahassysyny din. Bilýäňmi? Fowky tahassuslar bar, mezhebiň içinde şolar bize fetwa bersin. Ýogsam näme bolýar, din bazyça bolýar, bilýäňmi? Her kim bir zat diýýär, emma biz şeýdip-de gomrah etýär bizi. Allah bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.